ikimiz bir-birimize yalan sözlap durmaly. Göresin gelýär. Şeýledem. Käbir geceler kelläňi ýasyga goýanynda onu pikir etmekden helak edýän özüňi. Bak şonda şeylere kereket etsedim, bak şonda şeylere jogap bersedim diýip beýniňi ýa. Tanışlan soranda da yok, gutorda endi. Ol hatta men ýadyma da düşenok diýip samsykyra salýan. Derojugam gürrüňi kötýän. Belki gürrüňi ütkäpler. Ýöne sen başda gürrüňde galsaň näme? Bolýa. Belki senki dogrudur. Belki şol wagtlar has gowdur. Ýöne saňa eden zatlaryny ýadyňdan çykarma. Ağlawlaryny, biwefalyklaryny, sen göwnüňe degenlerini diýen, seni ağladan wagtlaryny ýadyňdan çykarma. Sen has gowdurmuşa laýyk. Bolýa, belki küýsemek gowdur ýöne, indi saňa da ýan berýär. Diňe öňe seret.